Vay mı? Belli. Ya şu babamın ne etken? Ya şuda. Kalın gittin ya. Ne oldu kalın? Sen başka taraftan sen İngiliz, seni Araplar, sen kilet yana kavlatları. Kavlatları. Yumuşakırlı yapıyorlar. Ya ulan. Niye tapıyorsun sen? Niye tapıyorsun ulan? Smisi yerin tapıyor. Ha Instagram'dan patsat edip yazıp şey etmeme dayan mı? Ya birinin emeği lat bilen mi? Dil dost dil. Til gawiş ya mı ne mi? Hemen taraftan dil kavuşlu mella biliyor. Bu yaşlarla wait mi? Dil bilmek. Aşağı yurt dilleri vardı burun idi. Şağala. Bir daha bastılar da çekti onu. Emme taraflayın dil gawiş ya deyip. O yamping terbiyen var. Biz Diyecek deyip. Ne mi deyip? dilin her taraftan güçlü olmalı demek. Yani her taraf demek her milletten demek. Başın çıkmalı. Yani şu dilden başın çıktı. Yok oraya. Arap olsun, ak olsun. İyi kara olsa. Ne day ak olsa normal yok kara. Değil kara değil mi o kara değil mi? İyisi var. Karalan kavullarını görmeyin. Karalan iyisini görürsün onu demek. Ben kara bir şey görmedim. Diga kara gördüm kaçıyor mu? Karadır levedir. Ay bol ya. Dubai'de saat kaç? Dedim. Şöyle saat? Yok. 20:41. Karanlık suyucu diyen da karoçi. Suyucu da. Ne karmı? Bile bak ya burada diyot itti ga. La ayla almalı ya. Fufu. Streetin teret inni teret bir daha soracak. Çınım bilen kızıklanyan adam inni sen anırda olabilen videoda çekken biliyor musun? Porn prasmot lan 3-4 tanesine tuğulamam narma kovu seyret yani. Niye misal için reklamı da her güne 5 tane reklam paylaşan tuğulamam. Şu Dubai'dakilen ölsana ya diye. Görüyorlar ha Dubai. Yoksa anırda Gel yarışalım. Boş oturmayla gel. böyle. Ay sen Cedat çekin abi tankam oynap beren ha. Hemen Cedat o. Haydi ver aha. Neme o böyle tank oynap verersin de. Karoçi. Indi diyecek golan senin de videolan sen o Hindistan'a da düşer senkile keşfetine trendine doğru mu? Onun Arabistan'a pırçom Dubai'de gezpiyorsun sen Dubai'de net reklam alıp bilen. Köp halk hindileri haberdi o. Baylarım hindiri, köp halkım şola berdi. Şunyang mı Hindi Pakistanlı? Ha sen onun bilyerle onun tuğratı da koçu da düşüptürler seni koyuptun Instagram stories'tuna. Surat. Bilemek sen bilen söyle bir yer giden de tuğratı da düşmediler mi? Instagram'ını koyupturlar. Ya tak şeyde tanıştıran bunu. Kim? Ay bir keptelikte da yani bir taşar yurtturlar. Düşüyor Surat Dubai'den anı belgeden yarın adı ömründe tanıyarlı da Surat düşüyor. Tanıyarlı ha porno. Ama şehirde. Köp algoritma bäri kurya. Videolar mara. Çıkaryan videolar Dubai vardı. Köplenç Dubai'nin prikolları içindeki. Dinle kim Dubai'de yaşayar şo düşünýär şolar biliyor musun? Şoları da vurya internet. Dubai'nin interneti var ya neler deyin sana. Çekli, kontrol edýärler onu. O manuel el bilen neme diýerler. Wybirad edýär kim galmaly. Ve son storiesini görsen Atabayev sadece son storiesini görsen TikTok'ta bir video 1.200.000 şu bir video Instagram'da 25.000. Ya da Instagram'da 10 milyon, TikTok'ta bile 500. Şu bir video, şu bir günde koyyan biliyor musun? Köp yığınık TikTok'un ofisine de gittim, yığınaklarda gittim. Adam sayılıyor. Adam sayılıyor içine ekvede biliyor musun? Hayf millet management'ta otursa, başına otursa, ola özünkini itikleyerler da ediyerler biliyor musun? Yoksa on nedir bir Arap dostum yerleşi var. Norvegiyadan özü Irak, İran milleti de yarım. Onu Norvegiyan grajdanı. Norvegiyan kıy. Brat 3 ayın içinde 800.000 patpişik aldı. 3 ayın içinde 800.000 Dubai'liler mi? O bir şey anırdı. Berik gella.
Berkella, berkella 2 ay boldy gelende, gelede 2 ay içinde 10.000 подписчик aldy. То есть şor ýar. Prosmotrlarym Dubai bizde sta короче. 1 saat 100.000 prosmotr ýygnaýar, 1 saat. TikTok, Instagram. TikTok'um şile. Почти 1 milyon подписчиклер var. To DJ Kolen adam Avropada gezip otyka, Avropada goýýar, polny ýaýra. Hem ýurda açça, ýur açyk. Açyk Dubayda goýýar, arada basdylar, men bir dostum basdylar videoda düşürýän. Video öňden çykdymy, geri ýatdymy? Maşyn tatylanyra bara, pulokla dollarlar. Gördüň şu video öňden çykdymy? Bar kofe al, iksan garada dollarlap keter, milyon dollar eýdine bilýärmi? Ine şu men gatnaşan oglanynda, bana on basdylar. Şeytadi. Tamam şu at nice koyam indi sen çağırıp da etdiler mi tipa normal gurlaşýarlar mı ya çağıran aklama yok oluyor. Düzünma bilýärmi? Düzgün öwrenşen ha, men düzgünleri bilýär, fiýet bilýärler. Bilen şu jayet ýaz bilýärmi? O öwrenşen bilýär. Sen aňyrda men bärde. Ondan linyalar sabludat edýär, boldy. Normal. Men goýmakama başga adamlar maslahatlaşan grupa oklaýan näli video. Erkil milletler, her kim ýene görüp nemet diýerler. Atur medýalat. Iş edýän ýükleýär taýdy. Şoň üçin onu Dubaýyň telewizorunda goýdular men video. Yani sen pol aňyrda tanalyp, ýa sen onu indi sen şu at şo zatlyň öz narmanymy sen şoň üstüne işýärmi, ýene gidip otady iş ýapýarmy? Sen öň eşik sat ýatdyň anne. Diňe internetde, Instagram şu at. Wat pol internetde. Ha, şu bilen, ha. Zakaz ol bulanırdı gel. Fiçi reklam etip ver, kartoşka reklam etip ver. Bariyan reklam edin rahmanlaryan. Doğru. Şey dip aga derim o. Ey sana da ne çeyli ollay ýöne, ne çeyli uje şu da atlaň içine getip ber onu. Ay şu tank bilen başladın uje paşdy. Ito yerde etýärdim. Yani. Ha. Şunu soň her kim hemeden öz wagty var da garar. Arada DJ Kolen adam durmaly, gitmeli özüňkü. Akansa gitmeli. Sen bilen o gurlaşdyra. O diýor. Aňyrda kal. Kiperda tutdum men. Kiperim men ýerese bir ýerde tutdum. Şuda diýoruşdy. Şonu da özüň soraýardy, näme etmedi. Menim gitmeli da kansa. Men haýjym dan kansa edeber. Dil öwrendiňmi bilet? Выучил русский язык. Orço gulýar. Ha her gün 10 tane izlen gurlaşýan efirle görä bakma. Давай. Говори со мной тогда. Yo, diňe gyýda bilen gurlaşýan. Не, говори, давай, чё, блядь? Yo, durun doğru olamaz sen cevap bersen men kän soramam. Diňe men gyýda bilen olam ýorgony giyýän, çaýsan ýyzyn bilem. Dur täzen uğrat. Ey böyle. Uğrat koyar metäzen men eden hakda. Nememe indi şu at sen nememe narmanım nastrelýarlaryň gawmy. Aňyrda indi şu at etipýän Instagram olbul bolýa bu zatlar şeýle daşyndan göründi gaw görünýär atak öz durmuşuňda bagtlymy şu at sen. Ya kendi bagla bärtin küýseýärmi? Barıp durýan ama 2 ay. Näme? Barıp durýan Krasnovodda 2 ay. Bolýan seret näçe uturluň nesip bolsa gelsek men bilen bir video çekeli. Problemde. Sport zalyna gowjak atna, gowut. Näme? Oýdun sport zalyna, näme atdam o? Ay sport zal men her gün giýjet ýa-ni onu sen geç. Edermi? Kardio diýäňmi, gaçno? Ýagyn. Delira Türkmenistan'da mı? Niye de Kansanyer Türkmenistan'da? No, brayla. Kansanyer. Türkmenistan. Sal Kimpi, Sal Bago, Sal Jolu Cup. Thank you very much, guys. Kansanyer çanak Türkmenistan'a hiç il. O Dubai onda вообще Kansanyer'in demesi mekanı verdi. Koki. Elektrik ardan mı aňyrda? Yok, o işte ardan der, ngımmat YouTube. Bago, Sal Bago. Ha? Kımmat mı aňyrda da elektrik? Bago, thank you so much, bro. Oh, bizde ngımmat. Почти. Viltilat, lotriýat mı? Bu komat jayda ene ayda почти $150 çıkıyor. Elektriğe diňe. O, tok Kansanyer. Oh. İnternet $100. Yo, internet $120. Mäti bilen bilemi? Ha? Mäti bilen bilemi? Yo, mäti de. Mäti bilen biledi. Şoň ýaňda däme o?
O bir jaýda da. Ayratin. O näme etken armanım? Nasıl diýen? Gowmaň. Baranna begen. Ýa-ni şo belgilen çykarjak gol gynanyp ýa-mi? Neydi gaw diýmek, ýagdaý gaw diýmek mi? Näde kod bir ýa bol. Yo, gawala patsan tutdun mara. Gaw. Ay, ne bileýin. Aman. Ay, mät ýalta me esbitirlen gurulöşdüm. Ýalta pizzet. Aynen, esbitir o Döwüň bolyn ýöne ýaltyn. Oğun seyret esbitirin ýa etdim 2 tane FIFA oynadım 2 partiýa utdum. Aýtdy, ay diýdim, "Mät näme boldy?" diýdim. "Gawutyp barýat" diýdim. O aýdymlar çykdy. Aňyrda da dinleýärdik bilýärmi? Näme men gowunum bar ol bil aýdýa ýalta islam diýe, edenak diýe. Ýalta diýe, erkek ýal şo diýdi da şonu. Ýalta. Yo edýä, edýä, edýä gawy video näpem käbir videolar şo düşüp berdi maňa. Berdi bilýärmi? Käbir videolar öýdü düşürýär. Öz grup bilýär, bilýär. Toýs nemet bilýär. Ýöne ýalta. Ýöne bilýär diýoran zaý bal. Bol bilýär. Şunu, ýöne dükket. Olam dostum bolan üçin gatrakt bilemok. Belki kindi videoda düşürýänler ama olaryň agdyny gelen söýýän işlerli 5 mandalyarly işlerli. Abi dostum bolan üçin buna et bilýär, ýöne bilýär. Şunu gygyryp bilemok da dostum bolan üçin bilýärmi? Atwýar türkmençilikde bilýärmi? Näme çekýärler da. Gowunalýarlar da. Doğru. Ay böyle. Awolsaň. Kargov Turkmenию не знаю, братан. Değer olsa sen okuduğun dinledin mi? Ben okamak tutmaňyrdy. Neymiş yapmadın? Kaç yaşındasın? 28 yaşından qayttın mı? Yo 23. 2000-nji ýyla men. Ne? Oku, berde iş, oku. Saatda mı? O men maşgala ýagdaýdan näme kemçiligim bar onam nämeden hakda? Ha. Jana sağ ol. Bu benim oktyabrda barym mümkin nemedir? Aşgabatda bolar. Şol Aşgabat. O, gelber arka. Ben Aşgabatda bolmaýan mara ýöne. Gün transit aeroportda oturýan 5-6 saatla soň gidýär. Bolýa. Ýöne her şerden efirine girýän, her şeri personajlary görýär, Hudaý bar. Ben erti Türkmenistanyň iň uly ýarşy bolýar Türkmeniň arasynda bilýärmi şonu? Uňuly ýarşy bolýar. Türkmenlerin arasında iň uly ýarşy şöyle erti. Men bilen ýene bir joker diýip bir ýarşy. Türkmenistan sady bilen giýje erti 12 atýan. Indi şuun molk ýa-da ikisine bolýar-da, ikisine giýje 12 atýan. Onam şo bilen bir ýarşy etýän. Karoçy, eger ustak saçyndy diýe gon efirde. Karoçy bizde solýar-da erti. Joker diýip ýene biri bar. Olam güýçlü. Menem tipa güýç. Primo efirden. Şunu ýalyar, bir JPK ýarşýat. Iň uly PK bolmaly Türkmenliň arasynda şo. İki Türkmeniň arasynda. Bago. Ay. Son sekundda jadar. Näme habarlaşarsa. Bolýar, İslam tagaman.